Salam. Praga'daki studiyadan siz bilen men Gözel Hudayberdiyeva. Şugün açık söhbet gepleşigimizde Türkmenistan'ın garaşsızlığı barada gurrun ederiz. Türkmenistan 1991-nji ýylda döwlet garaşsızlygyny yglan edende Sowet Soýuzynyň bir bölegi. Sowet rejiminiň dargamagy bilen özbaşdaklyk alan ýurdun soňky 30 ýyly nähili boldy. Şuň biz bu sene bilen baglanşykly söhbetimizde garaşsızlygyň yglan edilişine gözle şaýat bolan şol wagtky parlamentiň agzasy Halmurat Söýünowy şeýle-de merkezäde boýunça bilermeni Bruce Panier'i çağırdyk. Halmurat aga, Bruce, salam, gepleşigimize hoş geldiňiz. Wa aleykümselam, sağ olun çağırýanyňyz üçin. Gelin diskussiýamyza başlamadan ozal garaşsyzlyk döwrüniň chronologiýasyna bilesin edeli. Mün 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan garaşsyzlygyny jar etdi. Öňkü TSSR-iň prezidenti Saparmurat Niyazow garaşsyz Türkmenistanyň ilkinji prezidenti boldy. 1992-nji ýylyň 2-nji martyna Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyna agza boldy. 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň beýtaraplygyny ikrar etdi. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabryna Saparmurat Niyazow tarpa taýin öldü. Niyazowyň ölümünden soňra Gurbanuly Berdimuhammedow ilki wagtdaýyn prezident, soňra 2007-nji ýylyň fevralyna prezident boldy. Niyazow 15 ýyl, Berdimuhammedow 15 ýyl ýurdu dolandyrdy. Ýurdun syýasy giňişligine ilki Niyazowyň soňra Berdimuhammedowyň şahsiýet kulty ýygyderli dawaralandyryldy. Garaşsyz Türkmenistan dünýä sahnasyna 30 ýyl bäri insan hukuklaryny, raýat azatlyklaryny, şol sany mitbuat azatlygyny we beýleki esas azatlykları berk çäklendirýän ýurt hökmüne tanaldy. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap Türkmenistanyň ilaty elektrik energiýasy, gaz we suw bilen mut üçin edildi. 2017-nji ýylda Ýaşullar Geňeşi bu ýeňillikleriň ýatyrylmagyny teklip etdi. Kahraman prezidentimiz, hökümetimiz tarafından belli bir miktarda ilata berilýän, mut berilýän tebii gazyň, elektrik energiýasynyň, nahar dowlunyň, aga suwunyň tölew girilmeniň hem wagtynyň gelendigini belläsimiz gelýär. Döwlet media terişçileri ýurtda berkarar we bagtyar zamananyň höküm sürýänligini ýygyderli gaýtalýar. Şonu hakykat ýüzüne Türkmenistanyň ilaty garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna we soňky bir neçe ýyl bäri barha yaramazlaşýan ykdysady şertlerden yaramaz adyk üçünçüliginden ejir çekdi. Türkmenistan'ın garaşsyzlyk eýäminiň başyna dolanyp gelsek, ýurdun merkezi saýlaw komissiýasy 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda ýurdun garaşsyzlygyny jar etdi. Bu pursat barada Birleşen Ştatlaryň Helsinki komissiýasynyň gyzykly maglumaty bar. Bu guramanyň resmi topary şol döwürde Türkmenistana eden sapary barada ýatlap, türkmen ýolbaşçylarynyň döwlet garaşsyzlygyny TSSR-iň ýokary sowetiniň deputatlarynyň öňünde yglan edende Äpet Marx, Engels we Lenin portretleriniň astynda duranlygyny belleýär. Halmurat aga, şol wakalar siziň ýadyňyzda bolsa, bu dogrudan hem şeýlemidi? O hakykatdan hem şeýle ol şol biziň maslahat edýän meclis zalymyz ol SSR zamanynyň miras halan ýokary sowetiň jaýy ol Lenin'in portreti, Karl Marx'ın, Friedrich Engels'in hemmecinin portreti durşutaydı. Hala çitilen ozal. Yani şolar dördü Stalin'in yüzün pozutturlar. Şahsiyet kurti tankid edilen. Yani şol beylek üçüsü bardı bir kabul edemedi. Hakikatlerim şey. Halmurat aga, adatça siyasi rejim ötkende, siyasi simbolikalar hem gyssaly aýrylýar. Näme üçin Türkmenistanda başgaça boldy? Başgaça bolanyň sebebi birinciden bize şol Türkmenistanyň garaşsyzlygy bir depemizden okulundan daşýarlyk bolup düşdi. Ol garaşsyzlygy halkymyz ganyny kübem gazanana, şubam gazanan
respublikalar garaşly bolandan soňra iň soňkulan hattyny Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alan etdi. Ine şonuň üçin birinciden bizde ozal siyasi partiýalaryň dürli partiýalaryň tejribesi bolmanlygy üçin hakimiyet ýa hökümeti çalışmak tejribemiz bolmanlygy üçin diňe şo kompartiýanyň aşagyny 73 ýyllap ýaşayan Türkmenistanyň tejribesi bar diýmesek bizde başga tejribe ýokdy. Kompartiýanyň agzalary aşakdan ýokarlygyny hemmesi ýokarsyna oturany dolu tabylykda işlap gelen adamlar. Onun birinci sekreter näme diýse şoň aýdany diýeni bilen bolunup geldi. Şol garaşsyzlyk kabul edilende de hemmesi diýmeýän deputatlaryň hem şol 90 götürümden owragy şol tribunada oturan ýol başçylarynyň agzyna seredi oturdy. Halmurad ağa, siz özüňiz nähili duýgulary başdan geçirdiňiz? Size Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny alanlygy barada yglan edilende. Bir söz bilen aýdary ýaly duýgam däl, şo güne gaty uly taýýarlykly geldikde. Birinciden gaty uly jogapkärçiligi bardy. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny niýaz yglan eden, ony deputatlar öz boýnuna alyp yglan eden zatlar. Näme üçin? Eger bardy geldi, täzeden GKÇP uýaly bolup Sowet Soýuzy hökümet täzeden dikeldilse, şu garaşsyzlyk jarnamasyny kabul eden deputatlar diwara söýülip atylmaly halk döwlegi hökümine. Şonuň üçin niýaz ýok olaň üçin. Ene şol garaşsyzlyk jarnamasynyň 19 sany maddasy bardy. Şonuň ikisi şahsy menki. Deputat Halmurad Söýünowiňki. 10-njy madda şo taýda Türkmenistanyň öz ýanky bank sistemasi bolmaly, öz pul dolanşygy bolmaly, öz başda pul siýasaty bolmaly. 15-nji maddanyň 1-nji bölümi şol Türkmenistanyň öz harby goşuny bolmaly, öz goşuny bilen öz garaşsyzlygyny döwlet bütewligini gorap saklamaly diýen 1-nji bölümi şol maddanyň meniki. 2-nji bölümi ýadro ýaragyndan Türkmenistan arasy bolmaly diýileni ol deputat Pirim uly Taňryguly ifade etdi. Şonuň üçin ol o taýda kabul edilen zat ol biziň bir halk bolup bir ýani dogranca bäbegimiz diýip aýsagam boljakda. Ýöne şonu ýörjene ýetirmän, ine terse sowdudy iksan diktator. Ýogsa aslynda kabul edilen şo jarnama bütün halkymyza gelecekki nesillere bolsun diýip kabul edildi. Döwlet garaşsyzlygy Türkmenistana näme berdi? Indi biz bu sowal barada gurrun etmezden ozal Merkez Aziýa boýunça bilermen Türkmenistan barada kitabyň awtory Luka Ancheskiniň pikirini diňläli. When we think about the evolution of Turkmenistan in the post-Soviet era, Haçan bir Türkmenistanyň post-Sowet döwrü barada, onuň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk evolýusiýasy barada pikir edenimizde gynansak-da, esasy waka hökmüne diňe awtoritar rejimiň berk mäkämleşenligine şaýat boldyk. Ýurdun siýasaty ýeketäk maksady diňe häkimetde galmakdan ibarat bolan elita tarapyndan alınıp gaçyldy. Türkmenistanyň ýönekeý raýatlary garaşsyzlyk döwrüne özleriniň siýasy we sosial hukuklarynyň ýergiderli ýaramazlaşmagyna şaýat boldular. Döwlet instituty güýçlenýän mahaly döwlet institutyny eýelä oturan awtoritar rejimem barha güýçlenmek bilen boldy. Şonukdan alardan garaşsyz Türkmenistanyň siýasaty Niýazow rejimine döretdi. Soňra Niýazow rejimi Berdimuhammedow rejimine urildi. Döwlet dolandyrýan adamlar başga bolup biler, siýasatçylar başga adamlar bolup biler. Ýöne öňü soňy hökümetiň derejesi şol öňkünligine galdy. Hökümet hiç açan adamlara erkin bolmagy ýa-da özleriniň hukuklaryna hormat goýulýan, şol hukuklar kepillendirilýän giňişlikde ýaşamaga ruhsat bermedi. Beýleki post-Sowet ýurtlary bilen ýa-da beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilen Türkmenistanyň tutuşluğuna awtoritar garaşsyzlyk döwrü boldy. That we have witnessed in the last 3 decades in Turkmenistan. Halmurad ağa, siýasatdan başga garaşsyzlyk döwründe türkmen ilatynyň gören haýyrly fursatlary nämeden boldy? Mene bärde dogrusyny aýsam haýyrly fursat gördü diýip agyz olup aýdara zat ýok. Ýöne halkyň gulagyny bular hoş habardan ýanky hyýallan olurdular da. Biz altyn asyrda ýaşar, her bir öýe bir gölel sogur berjek, Mercedes maşyn boljak, türkmeniň altyn asyry. Şol real diýip arlap kem-kemden şol Sowet zamanyny adamlarda bar bolan baýlykla tolup oturýança millet şonuň ýalan sözüne ynanyp geldi döwlet propagandasyny.
innem şu kunna geçen 30 yıllık halkımızın gelip düşen derecesini bütün dünya görüp atıyor. Belki plan zat boldu ya halk bayadı ya gruplarını ya ruhlarını ya bilim össü ya ilim össü bu zatlar katı aylardan uzakta yatan. Türkmenistan'ın yol başçıları Türkmenistan'ın devlet kararsızlığını umuman buysanç bilen vasfediyorlar. Kararsızlığın ilk yıllarında oňyň özgörüşlikler boldy mı ya da umytlar boldy mı? Şol umytlar kararsızlığın ilkinji yıllarında ne derecede başa bardy? Käbir öwrülşükli pursatlar yüze çykdy mı halmyrada? Ýadyňyzda barmy? Bar elbette yüze çıktı. Şol döwür bütün bizim cemiyetimiz, bizim halkımız şular ýaly bir eýfariýa emesine duýgusuna ýokda. Indi biz öz elimiz, öz ýakamyz bolduk, öz yer su baýlyklarymyz, öz döwletimiz, öz milletimize karşılar. Ine bizim baýlykly topragymyz var. Hemme zat yeter gül ýaly ýaşar diýen umyt hemme kişide bardy. Ýöne şoňa esasen bardy. Türkmenistan'da şol Sovet zamanına dören bir ýokajygym bolsa inteligensiýa gatlygy bardy. Türkmenlerden düzülen. Şolar 92-nji ýylda 91-nji 92-nji ýyllarda eýap şol täze Türkmenistan'y şol garaşly Türkmenistan näde gurmaly şoň üstünde işläp başladylar. Ine şolun iki sany minister men misal getirip biljek, biri paýdagelli Meretip beýleksem Nazar Toýly Hüseýinow, biri şol owa hojalyk ministeri beýlekdi Nebit Gaz minister. Ine şu iki pudokda işleyen bilermeler, spesialistler, ornmasarlar, beýlekler hemmesi şu owa hojalyk ministerleri yer suw reformasyny geçirip başladylar. Türkmenistanyň pozisiýasy beýleki Sovet, öňkü postsovet respublikalar bilen deňeşdirende kän ýokardydy. Milletimizde iýmäge içmäge azyk haritlaram yeterlikdi beýleki durmuş şertem gowdy. Ýöne 94-nji ýyldan soň aşak düşüp başlady. Sağ bolun. Eferde Azatlyk radiosynyň açyk söhbet gepleşigi biz Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy barada gurrun edýäris. Biziň şuňky söhbetdeşlerimiz garaşsyzlyk yglan edilende Türkmen parlamentinde deputat bolan Halmurat Söýünow, şeýle-de Merkezi Aziýa boýunça analitik Bruce Panyer. Häzir biziň gurrundeşligimizde Bruce hem goşulýar. Bruce salam, hoş geldiňiz. Sağ bol. Bruce garaşsyzlyk senesiniň 30-njy ýyl dönümine şu ýyl aýratyn önsürilýär. Bu diňe bir Türkmenistanda däl eýsem beýleki postsovet ýurtlarynda hem şeýle emma Türkmenistan barada aýdylanda şu ýyl bu sene belli bir siýasy tapkyr soňky bir näçe ýylda ýurtda dören siýasy tendensiýanyň bir jemleýici pursady hökmünde garalýar. Siziň hut özüňiz hem siýasy ütköşüklüge garaşýanlygyňyzy esasan hem siýasy miras düşürlik meselesini gozgadyňyz. Näme üçin? No, очевидно, что они готовили своего сына Берди Мухаммедова, чтобы стать президентом в Туркменистане. У него были разные посты, и в коротком времени тоже, как в течение 5 лет, не даже он был в парламенте, он разные посты министерств и так далее. И поэтому мне кажется, по крайней мере, что ясно, они хотят, что он станет, я имею в виду, Сердар Берди Мухаммедов станет президентом, и, вероятно, в близком будущем. Конечно, есть слухи о здоровье Гурбангулы Берди Мухаммедова, я не знаю, насколько это правильно, но все-таки он не молодой сейчас. И когда он исчез в СМИ 2 года назад, было любопытно, что произошло, потому что обычно он так любит быть там в телевидении, в газетах и так далее, и вдруг его нету. Поэтому я думаю, они готовили сына Берди Мухаммедова долго. Вероятно, это просто время сейчас. Почему это важно им? Ну, конечно, что Гурбангулы Берди Мухаммедов построил в Туркменистане, это маловато, надо сказать, но все-таки это семейный бизнес сейчас. И как гарантия семье, что после Гурбангулы Берди Мухаммедова их места, их богатство еще будет гарантировано, нужен преемник. И преемник, кажется, будет Сердар.
No da takay Kowa bu şogun kuwunyň intrigat bolup durýar. Munyň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna gabat boljagy hem çak edilýär. Näme üçin bu häzirki pursata baglanýar diýip pikir edýärsiňiz? Да, ну, конечно, есть разные теории. Я уже сказал, что еще вопрос о здоровье Гурбангулы Бердимухамедова. Ну, и можно сказать, как вы показали в начале передачи, это 15 лет Ниязова, 15 лет Гурбангулы Бердимухамедова, и, может быть, он хочет, что еще 15 лет будет Сердара Бердимухамедова. Поэтому и мы знаем, что Гурбангулы Бердимухамедов любит такие вещи, как он любит число 7, он любит белый свет и так далее, и так далее. Это логично, что он такой человек выбрал такой момент сейчас передать власть своему сыну. Спасибо. Halmaradaga siz Türkmenistandaky siyasi prosesleri öňden bäri izarlap gelýärsiňiz. Häkimet çalışygynyň ähtimallygyna siz nähili baha berýärsiňiz? Şeýle mümkinçiligiň edil häzir bolup biljegini çak edýärsiňizmi? Ol çaklama görnüşünde elbette bolup biler. Gurban bolam özüni goramaly, ýa-ni bir panır gaty doguraýdy ýa-da bulan 15 ýylla ogurlan o baýlyklary şoňa kepilname gerek, şoň dowamaty bolar ýalyny öz maşgala patrodyna öwürdi da Türkmenistany. Hiç bir kanun kady ýok, işlärler hökümet ýok, döwlet ýok. Diňe bir jenayetkar ogry topar bar Türkmenistanda. Ben onun prezident diýip atlanma boğunum sanak, dilim var ana. Ol nerden prezident on halka aylamasa. Diýjek bolýan zatym elbette ol öz oglyny taýýarlap beler ýa gel isleýär şonu getirmäge. Dogry belek geçdiýän bir Ispanýa. Oleýan 5-6 ýerde oglyny synap gördü da dürli ministerliklerde, dürli wezipede, ýa-ni welaýata, ýa-ni ýolbaş edip goýdy. Innem Merkezi Banky kurator edip goýdy. Şoň üçin dollar aşakdyşýar diýen mysmys ýaýra diýerler Türkmenistany. Gara dürli ýollar bilen şu oglyny öňe ittirklýär da ýöne ol atasyna çeken oğlan o atasından akıllı olabilecek galla ona nahil adamdığından bir tayda azatlyk tayda oturmayın akıl derejesini. Demek ulan öz hasaby. Ýöne durmuş başga da görkezip otur. Enne halk o ýöne. Şeýle ol 90-njy ýyllarda ya 2000-njy ýyllaryň başyndaky ya 2010-njy da 15-njy ýyllardaky türkmen halky ýok bu. Indi maňlaýy daşy degdi halkymyzyň görüp otyr. Kim otyr depede galap, nira alyp barýarlar, näme bilen gutarjak. Ýani şonuň üçin olar dürli öz planlaryny çekip biler, ýöne başa barmazmy? Ol biziň halkymyza we ykbaly bagly iş bolupdyr. Biz bugün Türkmenistanyň 30 ýyllyk geçmişine sen etdik. Indi gelecek barada gepleşsek, indi näme garaşmaly? Halmyradaga siziň pikiriňizçe näme garaşyp bolar? Eger döwlet şu duruşuna dursa, ya şolaryň Berdimuhammed bilen maşgalasynyň elinde bolsa, demek Türkmenistanyň dargama howpudur biziň öňümizde. Sebäp döwlet öz ihtiýarlygyny eýe bolup bilenakdy. Sebäp bolup geçýän zatlar görkezip dur, saklanarysyny esasan bolýan zat. Berdimuhammed öz erkini käkeleýän adam däl. Onu daşından görkezme berýärler. Oň ýeňsesinde duran adamlar döwleti dolanýar. Şonuň üçin ol Türkmenistanyň ähli baýlygyny deger degmedini kämahal muhtundan mardan çykaryp oturýardy. Daşyny. Şol öz hökmürawalygyny saklamak üçin. Şonuň üçin men pikir edýän dünýäde ýa şu gün Berdimuhammediň rejimini kritika ýa şonu kritikasyna alýan döwlet gat'a tanqid edýär. Sebäp ol hemme kişi peýdaly bolup durdy. 100 ton adama mesan edip döwletiň baýlygyny paýlap otyr. Şonuň üçin olara da şular ýaly yüzüstü saklanýan nelegitimden bolsa prezident gerekdi. Barmy? Bar. Ady bardy, özü ýokdy. Öz borcuny ýerine ýetirmeýän adam kim bolmaly näme? Ine şular ýaly bar, gelecek gaty garanky bolup dur. Ýani şunyň öňüni aljagam ýene de biziň halkymyz. Başga hiç kim ýok. Daşyndan hiç bir kömegi bolmajagyny ýa ýoklugyny ine Berdimuhammed häkimet başyna geleli bäri soňky 15 ýylyň taryhy görkezip oturdy.
Bruce, size sowal yurdun geçen yolu ve häzirki ýagdaý näme garaşmaga we nähili prognozlar etmäge esas berýär? Мало. Политика государства там практически не имеет значения. Сердар не очень опытный человек, если он следует его отца, значит, что ничего не изменится. И кроме этого, очевидно недавно, что, и вероятно дальше этого, что он, Берди Мухаммедов, получает не помощь, это неправильно сказать это, но многие помогают ему извне страны, потому что он не хороший президент, он не способный бизнесмен, он практически ничего не знает о иностранных делах, и если это выгодно многим, что он такой человек, если, допустим, Россия хочет продавать газ, да, и Иран хочет продавать газ, но насколько Берди Мухаммедов неспособный бизнесмен, он не представляет соперником для них вообще. И то же самое с политикой иностранных дел и так далее. И многие, особенно соседи, знают, что он не знает, как руководить страной, и ему трудно делать что-нибудь, передвигать Туркменистан вперед. Для них это хорошо. Для туркменского народа, к сожалению, это очень плохо. Но из-за этого я не оптимист, что будет лучше в Туркменистане, особенно если Сердар будет там, значит, что политика одинаковая практически будет. И у них богатство, но они уже потеряли возможности много раз. Сейчас, например, это рекордная цена газа. Но все-таки у Туркменистана сейчас один покупатель. Все, Китай. И у них долгосрочный контракт. Поэтому даже если рекордная цена на газ, это ничего не имеет значения для Туркменистана. К сожалению, это просто пример, насколько они ошиблись в государстве Туркменистана делать что-нибудь полезного народу и даже себе. Они воруют много, но как делать Туркменистан как современной страной, ничего, я думаю, я не вижу, что будет лучше в близком будущем. Halmurat Söýünov, Bruce Panier, gepleşigimizde gatnaşanlygyňyz üçin köp sag bolyň. Sağ olun, sizem sağ olun. Janap Panier, Taňry alkasyň. Türkmenistan mardyşlary ýa-da azdalaryňyz üçin okapdyn, görüpdyn, belliýän siziň edýän işin. Sağ olun, Taňry alkasyň. Açık söhbet gepleşigimizde şuun biz ýakyn taryhyň iň öwrülşükli pursatlarynyň ýene birine döwlet garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna bilelikde sinetdik gepleşigi. Pragadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp bardym diskussiýa. Türkmenistanyň parlamentiniň öňki agzasy Halmurat Söýünov Şwetsiýadan we Merkezi Aziýa boýunça analitik Bruce Panier Pragadan gatnaşdylar. Gepleşigi halan bolsaňyz laýyk goýuň we paýlaşyň. Öz pikirleriňizi aýtmagy unutmaň. Hoş sag bolun.